Maskala büjeti näme? Pul nämelere sarf edilýär? Nirek gidýär? Bu soragy käte ödülmüde berýäris. Ýa-da daş töwerümizdekilerden eşdýäris. Elbetde, pul siz nire soğusaňyz şoňa gidýär. Ýöne siziň esas sowaly bermeli jogabyňyz, siz maskal büjetini, girdejileriň we çykdajylaryň hasabatyny ýöredýäňizmi? Maskala gazanjyny sowatyl dolandyrmak eliňizde artykmaz pulun galmasyna esas bolar. Geljekde bolsa maliýet aýdan üçin bolmagyňyzy gazandyrar. Özüňiziň we maskalaňyzyň rasional bolmagy, ýagny pul harçlama gatnaşyklaryna ölçülip kirlen çemeleşmek, günlük durmuşyňyzda boş çykdajylaryň azalmagyna, geljekde bolsa goşmaşa girdejileriň emele gelmetini üpjün eder. Maliýet riskleriň dolanşygynda her bir idara kerhananyň ýa-da ýekawara şahsyň öz ulanýan kadasy tertibi bar. Çykdajylaryň idaralamak muňa degişlidir. Kerhanada muňa bugalter hatawy diýilýär. Adamlar wata gazanan teristelerini kellede hasaplamak bilen pullaryny aýraty niýetlenen bukçalarda ýa-da depozit bank hasaplaryna tyşytlamak maksady bilen saklaýarlar. Müsterin, pul saklayan aýratyn bukçalaryň bir-birine garylmaýşy, çykdajylaryň aýra-aýralykda niýetlenşi öz oňuň netijesini berýär. Egerde köp biýmeli çykdajylarymyzy teljerip görsek, onu olaryň düzüminiň köp bölegini belki derul bolmadyk boş çykdajylaryň tutýanlygyny göreriz. Ýa-da köp adamyň haýsydyr bir uğru boýunça teljerip berme, maslahat berme we söwda edip goşmaşa gazanç etme ukymynyň bardygyny görsek bolar. Netije çykarmak üçin biz şahsy gazanjymyzda maliýet howatlylyk bilen çemeleşip, daş töwerüňizde gurşap alýan maliýe ýagdaýdan habardar bolmaly. Ýokurdaky agdalyp geçilenlerden netije pul dolanşygyny howatly dolandyrmak iň esaslydyr. Ýene de almy barlyklardan bir bölegini dikkatyňize ýetirmek isleýäris. Barlyk şundan ibaret. 4-5 ýaşly çagalary bir-birden otoga çagyrdylar. Olara eger isleseler, azajyk mukdarda häzir, eger bir az garaşsalar, onda köp mukdarda syýlak berileceğini aýtdylar. Syýlak hökmünde bolsa zefir bilen kök kullandylar. Çaga eger islese, häzir bir kökü barlyk ýolbaşçylyk edýäniň gelerine garaşan ýagdaýynda 3 kök alyp biljegini düşündirdiler. Çaga islenlik wagty jaňjagal kakyp ýolbaşçyny çağırmaga hemde ýolbaşçy gelip çaga uly bolumdyk syýlagyny berer ýaly şert töretdiler. Köp çağalar üçin bu syýlagyny ýerine ýetirmeti kynlyk bilen başarýardy. Ýönäkli zat çaganyň haýty ýagdaýa garaşýanyna bagly. Barlygyň käbir görünüşlerini kökeler çaganyň edil öňünde durýardy. Bu ýagdaýyň çaga ören uly täsiri bardy. Tawir edip garaşylýan wagtyň möçüri ortaça 1 minutdan köprekdi. Emma çaga syýlap görkezmedik ýagdaýynda bolsa, garaşylýan wagtyň möçüri ortaça 11 minutdan ibaretdi. Çagalardan syýlan ýerine başga gadykly zatlar bardy pikir etmeklerini haýyş edilende bolsa, garaşylýan wagt ýene-de uzaýardy. Pulun adama ören uly täsiri bar. Şonuň üçin hem her kim ony togmakda ýa-da dolandyrmakda oýlanşykly çemeleşmegi, artyk möçüri bolsa tyşytlamagy başarmalydyr.